Salam gatyrly vatandaşlar. Men Türkmenistanyň Demokratiýa Watan Türkmenistan adly halk hereketiniň lideri Murat Gurbanov. Men şu gepleşigimde polis işgärlerine ilgilenýär. Şu 2020-nji ýyl taryhy ýyl Türkmenistan üçin. Näme? Benim Türkmen vatandaşlarymyz diktatora garşy galyp öz azatlyklaryny, öz haklaryny alyp başladylar. Nesip bolsa, tez wagtda biz şu haklaryny, azatlyklaryny alarsa, bizim Türkmenistanymyzy halkyň duşmany, Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhammedowy parahat ýolla aýryp Türkmenistany üstürür ýaly uly özgeçler geçirip öňe urukdurar. Siz polis işgärleri gulluk eleriňizde kasam içdiňiz. Men Türkmen halkyna, men Türkmenistan watanyma gulluk ederim, hyzmat ederim diýip kasam içdiňiz. Indi şonuň wagty geldi. Sebäbi Türkmen halky size dayanýar. 7 noýabrda biz Türkmen halky bolup miýsinde çykýarys. Biz öz aç şikaýetlerimizi vilayet hekiminiň öňüne baryp hekimine bildireriz. Biz öz aç şikaýetlerimizi Aşgabatdaky köşkün öňüne baryp prezidente aýdarys. Biz polis işgärlerine ynanýarys. Polis işgärleri bir kanun prezidentinin hakyky halk duşmany Berdimuhammedowyň cinayet görkezmelerini yerine ýetirmän halkyň tarapyna geçmeli. Halky bollamaly, halka hyzmat etmeli. Bu diktator rejimi hiç wagt sizin problemalaryny çözmez. Hiç wagt sizin ýaşaş problemalaryny ýa-da sosial problemalaryny çözmez. Size pis halyk berer. Size hiç bir mümkinçilik döretmez. Sizi korrupsiýa etdirer. Sizi halka talar eder. Soňra sizi tutup maskaranyňyzy berip ekranyň önüne aglap bağışlama soralar. Sizin mertebeňizi, ruhu weltliğinizi beseller. Bunun esas maksady näme? Bunun esas maksady sizi aýlyga az berip sizin eliniz bilen diktatoryň cinayet görkezmelerini yerine yetirtmek. Onun daşyndan MHM diýen terörist idarasynyň üstünden sizi tagamak. Size mertebeňizi beseltmek. Ine şu zatlar diktatoryň esas maksady. Sebäbi diktator şu gününe bizim baýlyklarymyzy satyp bilen ok, bahalar pes, şonuň üçin inni siz gerek. Sizin üstüňiz bilen halka represiýa etmäni, sizin üstüňiz bilen halky basyş etmäni. Türkmenistanyň iň uly güýçler polis güýçleri. Şonuň üçin men size ýönelenýär. Halkyň tarapyna geçin. Halky gollan. Kasam içişini de ýaly, söz bereni de ýaly, halky goldap tarapyna geçin. Eger siz halkyň tarapyna geçmeseňiz, eger siz halky goldamasaňyz, halk polisiýa işgärleri ýigrenýär. MHM-şnikleri ýigrenýär, siz hem ýigrenýär. Aýlyňyz pes. Halk sizi ýigrense, sizin polis borcuňyz näme diýýär? Polisde işläp ýörmek, özüni ýigrenjetdirmek halka näme diýýär? Siz onuň üçin polisiýa gelen. Sizi halkyň duşmany ýaly görürler. Sizi halk duşmany Berdimuhammedow ýaly görürler. Sizin awraňyz gaty pese düşer. Polis bolup ýörmek maskaraçylyk bolar. Siz ýerden işigiňizde bir topar adamlar gözleri bilen size seredýär. Sizi sıyıramalılar, hormat koymalılar, sizden daş aşarlar. Siz halk bilen aranızı yitirirsiniz. Siz haçanla çağlarınızı mektebe ya sadege elterinizde bizim çağlarımız ýaly sizin çağlarınızdan kösünýär. Korrupsiýadan, adalatsızlıktan, sizin maşgalaňyz bizim maşgalaňyz ýaly magazyna baranda ya dukana baranda haritalanna o ýerde de adalatsızdan, o ýerde de kösünýär bizim maşgalaňyz ýaly. Diýmek size biz ýaly halk. Gollan halky. Halka münasip bolun. Halkyň tarapyna geçin.
halkın içinde siz MHM teröristleri yani bolmaz yani. Siz halkı kollap ağırınlar. Konstitusiya esasında siz halkı korumalı ve hizmet etmeli. Eğer de prezident halkın düşmanı olsa, eğer de şun görkezmeleri, cinayet görkezmeleri olsa, onunla siz o cinayet görkezmeleri yerine getirmez. Siz halkın arkasında durun. Siz halkı koran. 7. noyabrda halk mitingde, protesta çıkanına siz eğer de kanun bozulmasa halkın tarafına geçin. Halk size inanıyor. Halk size dayanıyor. Şu Berdimuhamedov'un rejimi bandit rejimi. Bu halkın bağlılığını, halkın tebiat bağlılıklarını satıp daşı biznesmenler bilen bizim pullarımızı oğurlap, bizim halkımızı üstürmen, bizim halkımıza adaletlik vermen, adaletlik vermen, sizi öz instrument hasabına halkı basmağına ulunuyor. Jadan, Hramov, Berdimuhamedov ve şun toplumları Türkmenistan'ı tağlap yapıyorlar. Günne samolyot pahtalar Bikan'ın Turkiye'ye gidip durur. Bunun doğunu günne vagon tekstili Kazakistan'a satıp yiyor. Onun daşından bunu halk edip günne 60 sent töle halkı pahta sürüp koronavirüs vaktında halk edip dururlar. Bu halk pahta gidenine, bir maşinine gidenine, birbirine ketel geçer deyip onu arada etiyemiyor. Bunun esas maksadı pahta planını getirmek, şu pahtana prezident, yegenler ve tohumu Türkmenistan'ın daşına çıkarıp satıp pullarını almak. Esas maksat şudur. Şunun için siz Türkmenistan'ın hakiki halk düşmanı Berdimuhamedov'a cinayet görkezmelerini yerine getirmeyen tersine halkı korumalı. Siz hemen bol geçen cinayet işlerini görüp durursunuz. Sizin canınız yanıyor, bağınız köyüyor, bilip durur. Käbirleriniz namusuna çıdaman işten gidiyor, ona bilip durur. Käbir ofisiyerler hakikati, adaletliği gözler, bir topar emhemeşlikleri üstüne çözdür diye. Sizin avrayınızı kaçırıyorlar. Biz o zatları görüp dururuz. Sizin aranızda pek yürekli ofisiyerler, pasta boylar var, biz biliyoruz. Bize haberler geliyor. Halkın adından polisler bizim hakiki problemalarımızı düşünüp başladı da ve hakikati ve kanunları hormat koyup başladı. Bizi şu zatlar bilinir ya. Siz diktatörün halkı köseyen, halkı kıynayan organ değil de gaytan tersine halkı diktatörden koruyan organ olmalı. Yine şunu halkın polisi değil ya. Bizim devletimiz Jadan, Hramov ve Berdimuhamedov'un tohumunun basbalığını biz onu azatlığa çıkarmalıyız. Biz öz devletimizi azatlığa çıkarmalıyız. Şunun için Türkmen halkı size dayanıyor. Siz esası güç olursunuz Türkmenistan'a. Size bağlı Türkmenistan hayat tarafı gider. Şunun için ben sizin hemmeğinizi bildireceğim. Halkın tarafına geçin. Demokrasiya Vatan Türkmenistan Halk Hareketi şu prezidenti halkın düşmanı Berdimuhamedov parahat yolla ayıran son biz ulu özgürlükler geçiririz. Polisiya işgərlərini arasında en qoğulan saylap jandarmeriya dörüdür. Şol jandarmeriya elit polisleri işler. Onun daşından polis kulluğundan östürür. Sizi Amerika, Avrupa stajировкалары iyi verip sizin hüner hillerinizi yok kaldırır. Okulların hillerini kaldırır. Nesip olsa en pesi pastavoydan başlap ofisiyere, yok ofisiyere çelli minimum $800 başlap $5.000 yok var aylıklarınız. Hükümet tarafından size yaşayış şahilleri kömök, sosyal kömökler ulu var. Size prosentsiz kreditler verirler de sizin sosyal şahillerinizi privatizasiya etmeyene kömök eder. Size kaydıp paranmadı yali, dinle Türkmen halkına hizmet eder yali şertler dörüdür. Sizden Türkmen halkı
din adalet çözgütleri ve kanun çözgütleri gaşar. Fedi Türkmen halkı sigilar, Fedi Türkmen halkı öz minnetdarlığını her hili usulla bildirir. Siz hormatly adam olursunuz. Bizim cemiyetimizde en esası kanunu koruyan ve hormatly adamların biri olursunuz. Siz arqyn öz din çalış vaqtlarınızda Türkiye ya başka ulu devletlere gidilince bark gelip bilersiniz. Siz Türkmenistan cemiyetinin içindeki esası organların biri olursunuz. Biz size katılmayacağız. Şunun için bizim değerli Türkmenistan'ımızda biz ulu özgürlükler geçirmeli. Polis'te da, Harbolluğunda da, Prokuraturada da ve teröristik emhem idarasına da biz geçirmeli oluruz. Şunun için biz size değerli Türkmenistan'ı kurmağına bize yol açıp vermenizi haş ediyoruz. Siz halk bilen bolyanlığını suud etmeli olursunuz. Siz halkı olla, halkın çıkan protestlarına kanun şertlerini hormatlap, kanun esasına halkı olmalı. Biz bu diktatörden dinip, biz Türkmenistan adalet yoluna ulu özgürlükler edip katını etmeli. İnni vakti geldi. Bizim öz durmuşumuzu özümüz ütkötmeli. Biz Türkmen halkı teýärde cemiyet kurmany isleýär. Teýärde cemiyette polisiniň orny gatuldur. Polis adamlary, polis işgärleri hormat goýulyp, polis işgärleri dogly agryly işläp, öz münasip aýlyklaryny alyp halka hyzmat etmeli. Sizin aýlyklaryňyzy ulundan soň hiç hili para manymanyz bolmaz. Hiç hili korrupsiýa etmäni manysy bolmaz. Tersine korrupsiýa edenleri gözläp halkyň öňünde syýlak hormatla münasip bolsaňyz. Şonuň üçin hemme polis işgärleri ýüzlenýär. Siz bizim görüşimizde en esasy organ bolup durursunuz. Siz Türkmen halkyna kömek etseňiz, biz çalt ýeňer şu diktatory. Biz çalt ýeňip, biz çalt teýärli ýoly geçkiler. Bize bu diktatör gerekli. Biz bütün dünya maskara bolduk şu diktatörle. Bizim yaşayışımızın hili şeyle örpes, Afrikan yurtlardaki adamlar gününe $5 alyan olsa, bizim halkımız gününe paxta yığıp 60-80 sent alyan. 12 saat işle 60-80 sent olya. O gul bolluğu olya. Şunun için edil vatandaşım, Beyik Türkmen halkı, biz hökman şu diktatörü yıkarız. Biz hökman özgürlükleri ederiz. Başkaça bolmalı. Tebe vakti geldi. Tebe diktatörüm öldüyüp başladı. Hem yerde usilini eden olya, hem yerde repress eden olya, yöne ol bizi korkulmaz. Tebe polisan, Türkmen halkam bir halk. Siz daşından başka bir Mars'tan ya başka planetadan gelen yok. Siz hem halkın içinden çıktınız. Siz hem halk. Erti işten isteğiniz. Siz hem bizi yalı halk oluyorsunuz. Siz hem bizi yalı kösünürsünüz. Şunun için hiç kim kösünmeliler. Bir den yaşamalı. Bütün devlet bir adam için nerede? Bütün devlet bütövü halk için. Yine şunu işlitleyip yine şunun için bir görüşür. Kadirli vatandaşlarım, Türkmenistan dinimi, Beyik Türkmen halkının dinimi sağ olun.